İran'ın harabalary Türkmenistana öz emeli hemrasy arkaly Oppozisiyon Iran International satelit kanalynyň signalyny berýändir üçin açyk duýdurys yglan etdi diýip Britaniýadan ýaýlym berýän kanalyň 16 martda media we hukuk toporlaryna ýollan beýanatynda aýdylýar. Iran International özüniň ýaýlymy üçin Türkmenistanyň eýçiligindäki Türkmen älim 52 ýe Manaka sat hemrasyny ulanýar. Kanalyň maglumatyna görä bu haýwatlardan öň hemrany Iranyň çäginde petiklemek finansçylary hem bolupdyr. Olaryň netijesinde kanal wagtlaýyn efirden gidipdir. Iran International Iranyň döwlet mediasynda çap edilen habarlary talgalanyp, ýurdun ýaragly güýçleriniň Hatam al-Anbiya howa gorunys terkerdeliginiň ady agdalmadyk bir wekiliniň sözlerini getirýär. Ol Iran Internationaly Irana garşy yalan maglumatlary ýaýratmakda we Amerika bilen Israýlyň bähbitlerine laýyklykda psikologik urs alyp barmakda aýplaýar. Seýlehem telekanaly guldamagy dowam etdirýän islendik tarapyň Iran tarapyndan nysany alınıp bilinjektigi duýdurulýar. Görnüşinden bu 16 martda gizlik İran harbalarynyň Iran International bilen hyzmatdaşlyk etmezlik boýunça dewlet döwletlerine eden haýwaty bilen bagly. Onda oppozisiýa bilen iltesikli stansiýany goldamak üçin ulanylýan media infrastrukturalarının nysanylaryň sanawyna girdiljekdigi duýdurulýar. Sionistik halkara toru sevitdäki käbir ýurtlaryň satelit mümkinçiliklerini we media infrastrukturasyny ulanyp ABŞ-nyň we sionistik rejimiň maksatlary üçin dartgynlyk döretmek, yalan gürrüňleri ýaýratmak boýunça hereket edýär. Diýip The Times of Israel nesri Hatam al-Anbiya operativ terkerdeliginiň 16 martda gizlik ýaýradan beýanatyny getirdi. Biz size duýdurýarys, eger bu arwahy we şeytany mediany goldamagy dowam etdirseňiz, munyň bilen bagly hyzmatdaşlyk elementleri Iran Islam Respublikasynyň nişanalarynyň sanawyna goşular. Bu haýwatda anyk döwletler ýa taraplar agdalmaýar. Ýene ýatlatdyk. Iran International Türkmenistanyň eýçiligindäki Türkmen älim 52 ýe Manaka sat hemrasy arkaly ýaýlym berýär. Iran International'ın ýaýradan beýanatynda Iran harbalarynyň haýwatly beýanatyndan öň Türkmenistany we Manaka açyk duýduruslaryň hem edilendigini nykdalýar. Türkmen älim 52 ýe Manaka sat Türkmenistanyň ilkinji aragatnaşyk hemrasydyr. Ol 2015-nji ýylyň 27 aprelinde Floridadan SpaceX Falcon 9 raketası arkaly äleme uçuruldy. Hemra Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligi, häzirki Türkmen aragatnaşyk agentligi we Manakanyň SSI Manaka kompaniýasynyň bilelikdäki taslamasydyr. Ol Türkmenistanyň çäginde ýerleşýän Milli Kosmos Agentliginiň operatory bolan Türkmen hemrasy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan dolandyrylýar. Bu hemra arkaly sol tanda Azatlyk radiosynyň Iran gullugy, ýagny Radio Farda, BBC-niň pars dilli gullugy we beýleki tele we radio kanallar hem ýaýlym berýär. Dünýäniň iň bir ýapyk we metbuaty berkçäklendirýän Türkmenistanyň häkimetlerinden soňky özgörüşler sol tanda ýakyn gündogurun beýleki döwletlerine jogap zarbalaryny urýan Iran tarapynyň haýwatlary boýunça tesbir almak başartmaýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi hem resmi reaksiýa bildirmedi. İran harbalarynyň duýdurusynyň ýa-ni Iranyň Aşgabatdaky ilçisi Türkmenistanyň Merkezi Aziýa tewitinde Tehranyň iň möhüm hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýandygyny öňe sürdi. Bu barada hökümetçi Türkmen online nesirleri 17 martda habar berdi. Ali Mustaba Ruzbehani Iranyň Aşgabatdaky ilçihanasynda geçirilen briefingde çykyş edip Türkmenistanyň ýakynda iweren ynsanperwerlik kömegine hem minnetdarlyk bildiripdir. Bu ağırlykda Amerikanyň prezidenti Donald Trump Iranyň täze ýokary lideriniň diridigine şüphe bildirdi. We don't know Peter if he's dead or not. Biz onun diri ya dälligini bilemizok. Men onu hiç kimin görmänligini, munyň adaty ýagdaý dälligini aýdýaryn. I will say this, nobody's seen him, which is unusual. Deyip Trump, Amerika Israil darwalarynyň ilkinji gününde öldürilen kakasynyň ornuny taýlanandygy 9 martda yglan edilen Ayatollah Mujtaba Hamenei barada aýtdy. 56 ýaşly Hamenei häzire çelini köpçüligiň öňünde görünmedi.
Trump'ın sözlerine göre 28 fevraldan bäri Iranyň çäginde 7000-den gowrak nysana zarba uruldy. Ýurdun harby deňiz güýçleriniň 100-den gowrak ýamysy ýok edildi we raketa hemde dron atmak mümkinçilikleri göz görtelip etildildi. The Air Force is gone. The Navy is gone. Many ships have been sunk. Söwüş hereketleriniň näçe dowam etjekdigi baradaky nämälimlikleriň arasynda Trump'dan urusyň şu hepde tamamlanmajakdygy sorulanda ol şeýle jogap berdi. I don't think so, but it'll be soon. Won't be long. Menin pikirimçe yok. Emma ol yakın wagtda tamamlanır. Bir uzagy çekmez. 17 martda Israýlyň Gorunmak ministri Israel Katz çykyş edip, Iranyň howpsuzlyk ýolbaşçysy Ali Larijanynyň Tehrany urulan zarbalaryň netijesinde öldürilendigini aýtdy. Tehran bu beýanaty ret etmäge finansiýal ýaly göründi. Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasyndaky Bektaş gümrük geçelgetinde ýurda dolanýan türkmen raýatlaryndan neşe maddalaryny ulanýandygyny ýa-da ulanmaýandygyny anyklamak boýunça gan barlyklaryny almak ýoly goýuldy. Gümrük gullugundaky çeşmelerimiz munyň ABC, Israil bilen Iranyň arasyndaky urşuň fonunda Gazagystana neşe syýahatyna gidýän türkmenistanlaryň köpelendigi bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 martda Sewitden maglumat berdi. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä gan barlygynyň netijeleri takminan 48 saatyň dowamında mälim bolýar. Barlygyň netijesinde raýatyň neşe maddasyny ulanandy anyklansa, onda onuň öýüne ýaşaýan Sewitiniň polisiýa we MHM ofitserleri baryp onu tutsak edýärler. Raýat kaziýet kararyna çenli wagtlaryň tutsaklykda saklanýar. Bu raýatlara köplenç adyndan 1 ýyldan 3 ýyla çenli iş kesilýär diýip çeşmämiz belledi. Ýakynda Gazagstandan dolanan raýatlaryň bir näçesi anonimlik şertinde habarçymyda beren maglumatynda COVID-19 testine goşmaça gan barlyklarynyň hem goşulandygyny we munyň üçinde 100 manat tölemäge mejbur edilýändiklerini aýtdy. Gümrük resmileri Gazagstandan dolanýan Türkmenistanly ýolagçylara gan barlyklarynyň sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýöne Sewitin gümrük gullugundaky çeşmelerimiz munyň ABC, Israil bilen Iranyň arasyndaky fevral aýynyň ahirinde başlan urşuň fonunda Gazagystana neşe syýahatyna gidýän türkmenistanlylaryň köpelendigi bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Daşky razvedkalardan biziň raýatlarymyzyň goňşy Gazagystana neşe çekmäge barmagynyň köpelendigi barada maglumatlar berildi. Şol sebäpli ozal diňe Irandan dolanýan watandaşlarymyzy barlamak üçin ulanylan il arasynda narkotest adlandyrylýan bu test Gazagstandan gelýän raýatlarymyzda hem ulanylyp başlandy diýip çeşmämiz belledi. Şeýle-de ol häzir Irana syýahatçylyk maksadynda gitmegiň ören çäklendirilendигini aýdyp, munyň ozal bu ýurda neşe syýahatyna gidýän türkmen raýatlarynyň öz ugruny köpçülikleýin üýtgetmegine getirendigini hem nyltady. Ýurtda neşekeşlige garşy görüş başlanany, ýagny 2 ýyl golay wagt bäri özüni öňerýän gurply neşekeş raýatlarymyz her aýda ýa-da her bir näçe aýda bir hepde Irana, Özbekistana, Gazagystana ýürite neşe syýahatyna gidip bu ýurtlarda neşe maddalaryndan peýdalanyp gelýärler. Bu köplere mälim. Ýöne soňky 2 ýylda Özbekistanda hökümet neşekeşlige garşy görüşi güýçlendirmegi sebäpli Türkmenistanlylar Irany we Gazagystany saýlap alýardylar. Häzir Irana syýahat etmegiň çäklendirilmegi raýatlaryň neşe syýahaty üçin Gazagystany ýykyn etmegine getirdi diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä goňşy ýurtlara neşe syýahatyna gidýänleriň arasynda tanymal edara kärhanalaryň ýolbaşçylary, meşhur aýdymçylar, telekeçiler we lukmanlar dagy bar.
Dip çeşmämiz belledi. Ol döwletiň ýurtda neşekeşligiň ýok edilendige baradaky hasabatynyň dolu hakykata gabat gelmeýändigini hem aýtdy. Ýurtda ýaşlaryň arasynda dermanhana narkomanlary hem aşy köpelýär diýip ol belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada sebitiň deşli häkimetlerinden, şol sanda Bektaş gümrük geçelgesinden resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri neşekeşlige karşı döwlet derejesinde berk çäre görülýändigini aýdyp, ýurtda tutulan yüzlerçe kilogram neşe serişdelerinin ýörüte peçlerde ýakylandygyny her ýyl diýenýaly döwlet telewiziýasynda görkezýär. Ýöne olar ýurtda neşe serişdelerine karşı raýatlaryň sany, olary döwlet tarapyndan berilýän medisina kömegi, şeýle-de neşekeşligiň pidasy bolan adamlar baradaky maglumatlary ilat köpçüligine mälim etmeýärler. Bu barada ýurdun metbuat serişdeleri hem mesele gozgamaýar. Ahal vilayetinde kabarçymyz Baba Dayhan etrawynyň ýaşaýjylarynyň Sarıgarynjy öläsinden dad edýänliklerini habar berýär. Azatlyk ýurtda ulala dödör edýän owa adamlarynyň iň esasy we zerur emlägi bolan jaýlaryna göküm salýan Sarıgarynjy meselesine geçen ýylyň aprelini, 2024-nji ýylyň iýunyny, 2023-nji ýylyň oktýabryna hem ünsü çekipdi. Synçylar soň görünmeýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda garyp düşen hojalyklaryň Sarıgarynjy bilen görüşde ýeterlik serişdesiz we ýalňyz galanlyklaryny aýdýarlar. Azatlyk bilen aýrarlykda söhbetdeş bolan Baba Dayhanlylar öz ýaşap oturan jaýlarynyň, hojalyk binalarynyň agaçlaryny gemirýän Sarıgarynjalylaryň halis başyna gidenligini, adamlaryň kışda sowukdan, tomusda ıssydan gorayan jaýlaryny, hojalyk binalaryny gorap bilmän gaty aldyraýanlyklaryny aýdýarlar. Söhbetdeşlerimiziň atlaryny we ýaşaýan ýerlerini howpsuzlyk aladalar sebäpli aýtmaýar. Sarıgarynjylar häzir bütün owamyzy gursap aldy. Olar jaýlarymyzy ýykýarlar. Her iki hojalygyň biri häzir Sarıgarynjy hüjümine garşy görüşýär. Jaýlaryň uçaklerini saklayan agaçlary iýip, ýygledip guturan ýerleri hem az däl. Geçen ýagşly günlerde jaýymyň uçagy ýykyldy. Käbir hojuluklar jaýlarynyň uçagyny söküp, soňundan wagtynda bejerip bilmän ýa-da täze jaý salanyp bilmän ýyşygyndaky gaz jaýynda, garajynda ýaşaýar. Haýys edip wagtlaryň goňşy golumynyň jaýynda ýaşaýan adamlar köpelýär. Dip azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Onun sözlerine göre köp adam Sarıgarynjaly jaýlarda yatyp durýar. Olar jaýlarynyň üçegiňiň ýatyr kalar. Gize girimde çöküp üstlerine basmagyndan gaty alada galýarlar. Köp adamyň elinde hojulugynda pulu bolman soň sökülen ýa-da Sarıgarynja gemiren diwarlary abatlap bilmän, kireýini başga bir ýerleriniň jaýynda ýaşaýanlar hem bar. Dip söhbetdeşimiz adamlaryň mellek ýerlerini, sökün jaýlarynyň derege ýarajak materiallaryny satyp göçmeli bolýan halatlarynyň hem az därligini görüň berdi. Ýöne jaýlaryny bejerip bilmän, satmagy hem dözmän, iki arada janserek bolup ençemeýillap kösenýän adamlar hem bar. Hojalyklaryň arasynda iş güýje ýarajak ýaşlary Russiýa, Türkiýe, Ruminiýa ýaly ýurtlara gidip, ol ýerlerde bir näçe ýyl işläp täze jaý salynýanlar hem bar. Emma olar az diýip bir söhbetdeşimiz aýtdy. Onun pikirçe tejen etrafından daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gidip gowrak gazanç edýänleriň sany beýleki etraflara seredeninde azrak bolup görnýär. Ol munyň sebäbini gaty köp hojalygyň çağalarynyň harby hemde hukuk goraýjy guramalaryň işine işlän adamlardan awarat bolmagy bilen düşünürdi. Häzir ýurtasyna çykmakda etaty kösenýänler öň harby we hukuk goraýjy edarlaryň işinde işläp çykan adamlar. Olaryňky ýagdaýy adaty hojuluklaryň adamlarynyň ýagdaýyndan kyn. Ýagny harby we hukuk goraýjy bolup işläp, soň işini belli bir sebäplere görä ýitirenlere migrasiýa gullugynda çäklendirme goýulýar, olar ýurtasyna göýberilmeýär. Dip adynyň işleýän ýeriniň aýdylmalygyny soran hünärmen aýtdy. Baýdylýany odal harby bölümlerde işlän raýat kem tasdik etdi.
Onun sözlerine göre adata adamlar para peşkeş verip yurttaşyna eklenç etmäge gidip bilýär. Ýöne harby hemde hukuk goraýjy edaralarda işleýänler hatda para peşkeş berseler de yurttaşyna goýberilmeýär. Men 12 ýyl harby bölümlerde isledim. İstapary bilen gidip 5 vilayetde isledim we her vilayetin adından 2 ýyl çöregini iýdim. Men öz harby gullukçy bolup isleýän döwrümde döwletden ýekije zat soramadım. Hakyna jaý alyp maşgalan bilen kireýine ýaşadym. Häzir jaýymy targarynja tutdy. Men çäresiz, pulsuz galanyma göz ýetirip harby iste isläp hojalygymy hiç peýda getirmejegimi bilip isten çykdym. Deyip öňkü harba aýtdy. Emma onuň işden çykyp adata adamlar ýaly daşary ýurtlara gidip işlemek arzugy başa barmandyr.